Salam, bu yenide men. Bugün men size 2026 yılı sowurlara nämelerin garaşýanlygyny aýdyp geçmegi fileýän. Emma başlamazdan awal ýyldızlar siz hakda näme diýse-de, esasy zat özüňizi ynanyň. Çünki ynanýan her bir zadyňyz siziň geleceğiňizdir. Sowur ýyldızlar üçin ýylyň başy möhüm syňaglar bilen başlanar we ony nähili geçirjekdiňiz geljekki wakalaryň ösüşine täsir edip biler. Doğru hareket etseňiz, uzak wagt berip meýilleşdirýän zatlaryňyzy durmuşa geçirmek mümkin bolar. Şeýle de bolsa pikirlenmäge we meýilleşdirmäge artykmaç wagt sarf etmezlik möhümdir. Ýanwar aýy jemlenmegi we özüňizi gözekçilikde saklamagy talap eder. Bu ýyl tez kabul edilen kararlar, göýberilen ýalňyşlyklar ýa-da howlukmaçlyk ýakymsyz netijelere getirip biler. Hatda olaryň täsiri ýylyň dowamynda hem özüni duýdurup biler. Şonuň üçin duýgularyňyzy dolandyryň. Her bir sözi ädimläp ölçäp görüň, mümkinçiliklerinizi hakyky baha beriň. Ýylyň başynda şahsy gatnaşyklaryňyzy üns bermek maslahat berilýär. Bu siziň özüňizi tanamak, eden işleriňizi seljermek üçin amatly döwürdir. Ýakynlaryňyza nähili çemeleşýänligiňizi, olardan artykmaç zatlary talap etmeýänligiňizi we özüňiziň çydamsyz häsiýetiňiz bilen dawa jenjeli döredip döretmeýänligiňizi barlaň. Soňra sizi täze taslamalar, möhüm işler we duşçyklar gurşawalar. Emma öň çözülmedik meseleleriňiz güýze we gyşda özüni duýdurup biler. Thomas Paslik güýç toplamak üçin amatly döwürdir. Ol wagt diňjalyň, syýaha dediň, ylham çeşmelerini gözleň, ýakymly täsirleri toplaň. Energiýa toplamasaňyz, güýzäki iş marafony size ören agyr düşer. Sentýabr we ondan soňky aýlar ähli meselelere ören çynnaky çemeleşmegi talap eder. İşçiň ýagdaýy kabul ediň we ýylyň ahyryna çenli ony ýatda saklaň. İş şertnamalaryndan başlap we günnelik durmuş meselelerine çenli ähli ugurlarda ýokary jogapkärçilik zerur bolar. Her bir karar ölçegli we oýlanşykly bolmalydyr. Bu ýoly tertipli we paýhafly geçen adam täze ýyl üçin kanagatlanma we ertire bolan önem bilen garşylar.